Dünyada Türkmenistan diýilen ilim marka. Ilerde köpet dağım, gaýrada çölüm marka. Her haýtynda birje diýip arça ýasilin marka, bir çümmük söýgü barka, bir zerre bilim marka, dağ ýysly, sehra ýysly, gul ýysly dilim marka. Siz bir ýarda bolmarsyňyz ýa şahyr. Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Edid arkadaşymyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ilimizde Türkmen medeniyeti, Türkmen sunuwaty edid arkadaşymyzyň tagallasy bilen dünýä ýüzüne ýaýyldy. Ne bizim gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen Goýoktepe trap häkimliginiň guramagyny, ne Garagum fährasyny ustad bagşylarymyz bilen, ustad halipa şahyrlarymyz bilen gepleşik taýýarladyk. Edip orta gepleşigimiziň dowamyny şu mukaddes toprakda dünýä ýenip bir aýdymsa sunuwatyny dünýä ýaýan ustad halipa bagşylarymyz, sadanlarymyz hakyny ustad şahyrlarymyz hakynda söhbet ederiz. Halifa şahyrlarymyzyň sözlerini dören bir arka marka geçip gelýän döwürlerden döwürlere geçip Türkmen halkynyň ýüregine ganyna siňen meşhur Türkmen halk aýdymlaryny, nusrawy aýdymlaryny halifalarymyzyň ýerine ýetirmeginde bugün şu gepleşigimiziň üstü bilen dinleýijilerimize ýerine ýetirip berer. Şular ýaly gepleşikler halkymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikleri öredip beren başymyzyň bagyt guşy bolup golan döwlet başçylygymyza, edid arkadaşymyza, halifamyza, ustadymyza köp sag bolsun aýdýas. Edid arkadaşymyzyň saýasynda diýarymyzda toýlar bagşy sadanlarymyz joşup, döwürmizi wasp edýärler, ajaýyp aýdymlar, saýlar öredýärler. Şahyrlarymyz näme döwürüň sesine ses goşup, ýurdumuzy edid arkadaşymyzyň bize gazanyp berýän ýeňişlerini wasp edýän ajaýyp fetirleri, goşulary öredip, näme olary halka ýetirýärler. Mehriban ile şer hormat tomaşaçylar, bugünkü Türkmen toýuna mahsus gepleşigimizde de ustad halifalar şu gepleşigimizde gatnaşýarlar. Bugünkü gepleşigimizde de gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen 2019-njy ýylda Türkmeniň altyn atyry bäýatleşiginiň ýeňjisi ustad halifa şahyrlarymyzyň biri Öwezur Tejenow halifa gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Bugünkü gepleşigimizde mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyan, hormatly adyň eýesi Türkmenistanyň halk artisti Kakydur Täjimow öz sadanlarlar topary bilen biziň gepleşigimizde halipaň ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymlaryny da Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Allamuradov zat halipa sadanlarymyz. Oň märsinde Bäş Muhammed Täjimow şeýledine akordeon saduralyny halipaň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryna sadanlarlyk etjek. Gene bir halipa sadanlaryň biri Begnazar Baýnazarow halipalar gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Öwezurdagy hakykatdan bugün toýlaýas, aýdymsa eder, söhbet eder. Toy gününe bir men özüm begendiren bir pursat bar. Şu pursatdan bir esas bölejigine men ýanym bilen alyp geldim. Şu toýa sowgat bolsun diýip ýygynlymy, meniň goşulary ýygynlymy çykaryp berdiler. Iň gowulardyr da diýip saýlanyň goşularyna men berdi. Şunu jemleden ana toýumuza goşan bolsun. Şu kitabın içindeki birinci goşgusy bilen başlaýyn men. Şeýdaýym. Arkadagym bar meniň. Halkyna baýdak bolýan arkadagym bar meniň. Bagtyma bayrak bolýan arkadagym bar meniň. Läleleri, terpaýly, däneleri, zerpaýly, beýtaraplyk serpaýly arkadagym bar meniň. Berkararlyk tekine bagtyarlyk sepilen, halkdan ikarar edilen arkadagym bar meniň. Galkym meripler göwüne, döwran meripler döwre, ýurdun güldary öwren arkadagym bar meniň. Göwnümi diýen, döwrümi diýen, dünýäniň göwnümi diýen arkadagym bar meniň. Sağ olun, galamyň uzy ýetip bolsun. Şu zatlaryň içinde uzak wagtlar ýaşaşyp bir-birimize dayan golluş bermek. Nesibesin hemmäňiň apyňyza toý bolsun. Şolaryň hemmejesiniň aňyrysyna duýubyny bizim hormatly arkadagymyzyň başy sag bolsun. Ihlasy bilen edýän işleriniň aňyrysy, bärsi mene bardyram öýdemok. Ömrümde görmeýän zatlarymy men diýirkäm 78 ýaşyň içinde men şu Aşgabaty şäherini haýalaýyn. Aşgabaty şäheriniň men 3 döwürlü, 3 görnüşini gördüm. 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabryna geçilen gece
bet bagçylykly yer titreme boldy. Şu yer titremeýäniň esasy yeri Aşgabat, Gülmatarsam Göýüktepe. Şul karasy gaty uýrançylyga düşdi. 6-njy oktýabrdan yer titremesinden öňkü Aşgabatdan gözeňine getirýän häzirki döwrümüz bar, garaşsyz hem beýtarap döwrümüz. Ana bu döwrü men öz aňymda huşumna jemläp, öňde soňda ýadyma salýan döwürleriň hemmesini de men begli bolat guramak. Sebäbi arkadagymyz diňe bir ugur däläm, medeniýet, sungat, ilm, beden terbiyesi, spordy, tehnika haýsy ugur alsan alay. Ähli ugur bir hili diň. Diň esasy ýerim şonuň özüniň bize görüllü bolýanlygy. Aýratynam ýaş nesillere arkadagymyzyň özü bize baş bolup, göz göni görüllü bolup ýör. Onda beýle arkadagly halyk ruhumyz bilen bolmaly. Şu ýagda gelenden gadyryny bilmeýärler. Arkada oğlum eden işleri, edýän işleri, etjek işleri elmide ama ruwaş tapdy. Köp sag bolun. Öwezorda arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ediz arkadamyzyň bize gadanýan ýeňişlerini wasp etmekdedir. Galamyzyň uju ýetip bolup, gowy eserleri, goşulary döredip arkadamyza, halkymyza hyzmat etmekdedir. Size de uly üstünlikler arzuwlaýar. Ene şu günkü gepleşigimizde de Türkmenistanyň halk artisti Ustad Halipa Sadanlarymyzyň biri Hakberdi Allamrad Fematnaşa. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şuun bir hilek hiç wagt ýatymdan çykmazak ünlüň biri kaýdýanda. Sebäpden şu zatlary görüp begendim, onyň buýtanyň. Elbetde bu zatlar bize döredip berýär. Biziň gahrman arkadagymyz şu milliligimizi şeýle saklap, hiç bir kemini goýma. Biziň diýelemizden, biziň atlanmyzdan, hallanmyzdan, şu hallan her bir gölüni giden bir bilen asyrlar ýatýar da. Muny biziň enelerimiz elleri bilen dokat. Asırlardan asıra gelip min şu zatları görýär musunuz? Gahrman arkadagymyz şu zatlary şeýle bir üns berip, biziň hallanmyzdan şumal bütün dünýä çykdy şumal. Her bir zady alamyzda Türkmeniň gadymyety gözeňde. Gadymyety gözeňde gelýär. Şular hallar hiç şu dünýede tapyp bolmaýar. Näçe aýlanýan dünýede. Şu bütün dünýäni aýlanyň Türkmen hallary ýaly. Halyny hiç wagt görmeýän sebäpden bu hallarda bizim Türkmenimizin gadymlygy, gadym halklygy, Türkmenimizin medeniýetli halklygy, Türkmenimizin şu halyň yüzünde döşeýän zatlar şu görkezip bilýän halklar Türkmen. Menem şu pursatdan peýdalanyp ediz arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň ilmidama rowaj almagyny tüýsürümden arzuw edýän. Hakadyrda gepleşigimizde hoş gördük. Bugün nesip bolsa dinleýijilere, tomaşaçylara bir näçe aýdymlaryny, sadanlary bilen bilelikde ýerine ýetirip berersiňiz. Ýöne bir aýdymlara geçmeden öňürti gepleşigimiziň dowamyny gyzykly söhbetlere geçmeden öňürti bir ýüregiňizde beslen gowy ýagşy arzuwlaryňyzy dinläsmez gelýär. Owa sag bolun. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Mehriban arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyz ösýä, özgörýär. Özüm hemme taraplaýyn. Ine şu günkü gepleşigem milli ähengde göwnüň galkynýa garawym täkrahanyň içinde şeýle bir howasy arasy bir ýakymly howaly arasy howada oturýarşymat. Ne Göýüktepe toprağy diýilende näme? Biziň şu ýurdumyzda meşhur halipalarymyz bar. Bu halipalarymyz gözeňimize gelýär. Ine Amangelli Gönübekden halipamyzdan başlap näme biziň halipalarymyzyň göz başynda ha şol Amangelli Gönübek diýip hasap edýäs. Ondan onuň şägirtleri Kelbaşy bar, Mullaga bar, Pürlaga bar, Sahaga bar, Täşmämme Suhan Ulyf. Şu aýdymsa soň otuny biziň buýsanmaga hakymyz bar sebäp diýseň. Ine Sahaga eden işleri barada kitaplary okuyas. Halipalarymyzla tanış bolasym gelýär. Ulu garly bagşy, kiçi garly bagşy, bu Nowat bagşy, Muhu bagşy, Magtumulu garlyf, başga da ýene şoňa ýaşul bagşylanmaz. Nurberdi Gulup, Çary Täşmämmedow bar. Şulaň zähmetiniň netijesinde biziň halk aýdymsallarymyz ähengli zadyny hiç zadyny üýtgetmän, ýene de täzeni işläp biziň şu döwrümizde gelip ýetmegine ýa-ni Sahy bagşy, ýa-ni Halipa Ustad, Agzak geçen ustadlarymyz bar. Şu matky döwürde biz şol halk aýdymsallarymyzy estrada geçirip
ana yerine getirip bilýäs. Şu zatlaryň hakyna Mehriban arkadagymyz dur. Ina şuman milli ähengde gepleşip taýynlap oturýarys. Ýana pirli senedimiz bolan duýtar gajakda ýaşlanmaly. Bir orta ýaşan bagşlanmaly barşma ýurduň içinde tanalýan bagşlanmaly kän döwlet sylaklaryny alan bagşlanmaly kän. Häzir mene Mehriban arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna şu bagşlanma tele ýaýlymlaryň üstü bilen, radio ýaýlymlarynyň üstü bilen halkymyza ýetirilip dur. Şu zatlaryň sakadyna Mehriban arkadagymyz dur. Şoňa biz gaty goňmagy hakkyldyr. Sebäbi bizim aýdym sadyň ogruny ýoluna düşjek bolsaň sen halipalaryň öwrenmeli. Tele ýaýlymyň üstünden sen tanyş bolup durmaly. Radio ýaýlymyň üstünden olaň goýup giden ýanky eserlerini dinläp durmaly. Giň mümkinçilikleri döreden Mehriban arkadagymyza şu pursatdan peýdalanyp köp sagolşymyza aýdýas. Mehriban arkadagymyzyň şu döwlet ähmiýetli, halk ähmiýetli alyp barýan ajaýyp ägir dolu işlerine elmidama üstünlikler ýar bolsun, jany sag bolsun, işler rowaş bolsun. Sağ olun, kakadurdağı, öwdurdağı, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de sunut ýoluna ulu üstünliklere eýe bolmaňyzy inni tuwalama, ikiňizem halifa adam, bir şägirtlere de bir baş bolup geljekde bir döwrümüziň sesine söz koşýan, ýurdumyzyň farahatlygyny, agdybirligini, bagtyarlygyny wasp edýän, owadan şygyrlary, owadan aýdymlary, saat eserlerini döredip Ýedi arkadamyzda, halkymyza ak ýürekden hyzmat etmekde de ulu üstünlikler arzuwlaýar. Ýani sözüňizde özüňizden bellädiňiz. Elbetde ýedi arkadamyzyň saýasynda bir halipalarymyzyň ruhlary dikelli. Ýedi arkadamyzyny halipalaryny tirsegine gallyrdy. Hatda aramyzda ýok halipalary da bir hormatly atlar bilen sylaglap olary ýatlaýar. Ýedi arkadamyz halipalar hiç şuatam undanok. Ne gepleşimiziň dowamyna da nesip bolsa, ýedi arkadamyzyň jowhar paýhasyndan syzlyp çykan ýyly döwlet geler bolsa atly kitap eterinden hem bir näçe töhfetler eder sebäbi Mehriban arkadamy şol kitap eterini şu Goýaktepeli ustaatlar hakyna ýangalaw bolsun dünýä ýene ustaat sahyby barada, mullaga barada, ýani adyny agdan ustaat halipalaryň barada giňişleýin durup geçýär. Indi bir sözümiz gowur bolmady ýaly şu wagt Goýaktepeli ustaatlar ýatladyk. Bir mümkin bolsa ustaatlaryň mesken bolan, halipalaryň mesken bolan bir Goýaktepäni wasp edýän İlmurat Pudakowyň sözüni kakadurdagyň ýerine ýetirýän bir Goýaktepämiz wasp edýän owadan aýdym bar. Mümkin bolsa gepleşimiziň başynda şol aýdym bir ýerine ýetirip berseňiz, sebäbi bu Goýaktepe topragynyň buýsanarlyk geçmişem bar, şugunam bar, geljegem bar. İlmurat Pudakowyň sözüni edýän kompozitorymyz Ýawal Şaşyrowyň taýyna Dören Goýaktepäm diýen aýdym. Umuman aýdymyň 3 tane eýesi bar diýe, goşgyny ýazan, saýany ýazan hem birinji ýerine ýetiren İlmurat aga bilen ýalgyç ikisi maňa haýyş etdiler. Sen aýdaýsaň ýerine düşäjek ýalydylar. Şonu her uly höwes bilen ýerine ýetirip bereli saýany. Onda bizem bu aýdymy şu pursatda bize tomaşa edip oturan tomaşaçylarymyz bilen, ýyleşlerimiz bilen, mihmanlarymyz bilen, öwezordagy bilen, uly buýsanç bilen diňler soňra gepleşimiz Mehriban ýyleşler söhbetler şu arkaly dowam eder. Türkmen owadyny biz bilen galyň. Diňläň, diýinjalyň Türkmenistanyň halk artisti Kakadurdy Täjimov üçin mukaddes Goýaktepäni wasp edip ajaýyp aýdymy ýerine ýetirýär. Diňläň, diýinjalyň. Hey hey
tepem, gök tepem, gök tepem. Göktepe mukamine acap mukam, Gönüvegin hak muradi dermiken, Akalın göbeği kadimi mekan. Ey alam doğduk tepem, gök tepem, Arnamızı yatır senne Türkmenün. Hey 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 Oral Mehmet dıkman uğur verdi hanım. Kurban muradi şan dinim imanım. Ey alam doğduk tepem, gök tepem, Kerim verdi şan dinim imanım. Ey alam doğduk tepem, gök tepem. Ay göbek kanım damanı yatayırım. Men senin ayrılıp nire giderim. Hey hey yatayır senne münlep şehit pederim. Hey hey değil galam doğduk tepem, gök tepem. Hey hey değil galam doğduk tepem, gök tepem, gök tepem. Değil galam doğduk tepem, gök tepem, gök tepem, gök tepem. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, biz edid arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyny Göktepe Trap häkimliginiň guramagyny, Garagum tehrasyny, Göktepe Trapynyň çägini, halifalar bilen Türkmen toý görnüşini gepleşip taýýarlap size ýetirip otyrsna gepleşmegden başynda da Mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen Türkmenistanyň hormatly İlyas Şults diýen adyň eýesine kakadyrdy. Täze info ýerine ýetirmeginde Göktepe hakdaky ajaýyp aýdym biz diňledik. Indi gepleşmegde bir sorajaga barkly dowam edeli. Öwürdü aga şeýle sorak beretmeli. Sunwatda öz ornuny tapmak üçin şol kärden ustad bolmaklygyň üçin sunwatda tebäp bolýan insanlar bolýar. Sizin şahyr bolmaklygyňyzy haýsy insanlar kömek etdi, haýsy insanlar tebäp boldy? 40 ýaşym bilen 50 ýaşymyň arasynda men özümi şahirlerin öýde gurdum. 40 bilen 50 arasynda. Oňun sebäbi Kerim Gurban eter. Şu sebäp. Bu Göktepe'de neşir edilen gazetinin redaktöründe ýansy İlmurad ağa bilen, İlmurad Pudoğa ağa bilen bilece işledik. Ara kesmeye gittim. Gelim olayım yerimde Kerim ağa otur. Men gelýänçe ol stolun üstündeki gazetler toplumunu gördüğünü geçiripdir, seyredipdir de men bir goşgymy tapyp şonu laýyklap beläýse şonu. Bir emedeki o haber ýene oturun eken. Elim görüşdüm, selamlaşdym. Gazetlerim açıp ha, dinleň. Öwürdük tejeniň bir gede ýadan hatyrnan diýip men goşgymy men öwürme okap berýär. O goşgy öwürdük tejeniň bir gede ýadan haty dälle, biriniň bir gede ýadan hatyrnan bolmaly. Şonu öwürde öwürüp, eýem şeýdip baglanyşdyryp, janlanlarda bolýan, men bir ýyl aslan ýaly bolýar. Ana şondan başlandy. Şonu bir rat ýa-da sen ýazýan goşgularyny syptyrman okýar. Şu zaga ýolum bilen gidiber. Ýöne ýazyp berseňe, ýazyp beren şahira bolsun sen. Ýöne bütün sytgyny, bütün durkuny, dünýäni şahirliga goşga baglasaň, onu hökman bir ütgeşik bir zat bolup ýaryp çykmalar indi. Diňe şu şahirliga sen berilmeli, durşun bilen. Ana şo diýen sözi maňa täsir eden bolmagy mümkin de. Sen şahir boljak bolsaň götküni baglanşman ben. Ana şo pursatdan soň men özüme şahirlik hataryny haýar. Senin şahir bolmagyňa, şahirçiligiň ýoluna düşmegiňe kim sebäp boldy diýen soragyňa Kerim şahir diýip arkaýyn aýdyp. Ýene kim diýip soraýsaň onu berdi nazar Hudaý nazar.
Yeni kim diýsen Mehmet Seyidov diýsen. Yeni kim diýsen onuň özümiz bilen Blokan bir ýyl tapawudymyz bardy. Gurbanlar eriýär. Köp sağ olun, öwüldürda ediz arkadamyzyň saýasynda bagşy sadyrlarym hormatlanýar, şahyrlarym hormatlanýar, olara hormatly atlar da kylyp şahsyr faýlar bilen syýlaglanylýar. Sizem ediz arkadamyzyň tagallasynyň 2019-njy ýylda Türkmeniň altyn asr bäýatlaşygynyň ýeňjisi bolduňuz. Ediz arkadamyzyň şahsyr faýyna münasip bolduňuz. 78 ýaşyna arka atyp 80'e gadam masyp gelýäňiz. Ýaşyňyz uzak bolsun. Ýene de döwürmiz wasp edýän, arkadamyz wasp edýän goşgularyňyzyň höwri köp bolsun. Sizem bilýänsiňiz, bizem bilýäs, Kaka Durdaga ýanky adynagdan usta şahyryňyz Kerim Gurbanypes bilen aga inligini Kerim agaň bir näçe goşgularyny aýdyma geçirip halka ýetiren Ustad Halifa bagşylarymyzyň biri. Kaka Durdaga şeýle sonra bilen ýüzlenesim gelýär. Kerim agaň ýazýan goşgulary bilen häsiýeti gabat gelýärmi? Gabat gelýär şol. Gabat gelýär. Gaty jaýdar sonra gördüm. Şu diýen ady bilen edýän ady deňgelýärmi diýdim da. Kerim Gurbanypesy tanýan adamlaryň hemme aýdýan ady bilen durmuşda edýän hereketi deňgelýär diýerler. He Ali Pamil Kaka Durdyň aýdanlaryna menim goşulýar. Kahraman arkadamyz hiç wagt bizim büyük şahsiýetlerimizi ýatdan çykarman ilmidama şonu hormatlap gelýär. Bilýäňiz, Türkmeniň şahsiýetlerini Kahraman arkadamyz Aşgabat şäherimizde Alham Teýilgähini gurup berdi. Şu taýda Teýilgähinde bizim giden şahsiýetlerimizi hormatly prezidentimiz şolar heykellerini dikip berdi. Elbetde bu zatlar bizi goňdurýar, boýsandurýar. Ine şu Teýilgähe bararmyzda ilmidama şu bizim şahsiýetlerimizin edip bilen işleri, geçmişleri, şu zatlar ýadyna düşýär. Şu Teýilgähde. El bu ulluhan işler, onun Kahraman arkadamyz bize şonu halkymyza teşkil edip berdi. Elbetde bu zatlar bizi begendirýär. Kahraman arkadamyz şolar tirtegine galdyrdy. Şolary atlar dakdy, hormatly atlary. Bu zatlar bizi elbetde bizim halkymyzy hem goňdurýar, hem begendirýär. Menem şu pursatdan peýdalanyp ediz arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň ilmidama rowaj almagyny tüýsürümden arzu edýän. Sözümüzi şu ýerde jemläliň, bir mümkin bolsa aýdymlara, saatlara beslap gepleşigimiz dowam edäliň. Sonra ýene de söhbetleşigimizi dowam edererse öwürde. Ne siziň hem sözlüğüňizi Kaka Durdagan ýerine ýetirýän aýdymlara bar. Mümkin bolsa haýyş desek siziň sözlüğüňizde döredilen aýdymlardan bir sanyny ýerine ýetirip berse, Kaka Durdaga haýsy aýdymlar ýerine ýetirip bermek? Ene şu Durdagan bir iki sany bir gowy goşgusy bar, bire Gamyň aýdym. Onun 1983-nji ýylda dören aýdym şol. Şonu döretde ýöne gijirek çykardyk 90-njy ýyllarda tele ýaýlama çykardym men şonu ýadyk edip. Ondan soň Sollum Arman diýen aýdym bar. Bira Gamyň aýdym, soňra Sollum Arman. Sollum Arman diýen aýdym. Şol köner uly höwet bilen ýerine ýetirip bereli. Onda bilen bu aýdymlar uly höwet bilen diňler. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, başga ýaýlyma geçmezden Türkmenowa tele ýaýlymyna biz bilen galyň. Siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Kaka Durdy Täjimow iki sany ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip berýär diňler. Diýinjalyň. Kalbimden sallanıyor, sana teşne yüreğim, arzu umid dondoli. Sana teşne yüreğim, arzu umid dondoli. Yer üstü yatmadı,
sadımy özüňe ýürek dinleýär. Sana ýadal sadımy özüňe ýürek dinleýär. Ýel öwüsi ýatmady, arzudan batmady. Sana nesip etmedi, bin törmip edemek sana nesip etmedi. Sana düzel sadımy Kıymet doğuşuran vakti sen menden men senden dalim armağanlayın. Senin tebiatın berayen bağıtı özülüngdün ölüngden armağanlayın. Senin tebiatın berayen bağıtı özülüngdün ölüngden armağanlayın. Yadımda mi qaraş deyipdin bana, boyun görküm başım kurvadı sana. Geceler arzulat yeterdim dana, şimdi gamuzudun dolum armanıyım. Geceler arzulat yeterdim dana, şimdi gamuzudun dolum armanıyım. Cevirlik hem cephanim, kime cevirlidir kime vepanim. Bir de akyon araş yardı sapanim, vepalı olunda kalım armanim. Bir de akyon araş yardı sapanim, vepalı olunda kalım armanim. Aşkı gün çekmeye merdemlik gerek, seni merdemlikten kalmadır derek. Söylün yürek, sen bir kızıl gülüm sollum armanıyım. Unutulmayken söylün yürek, sen bir kızıl gülüm sollum armanıyım. Armano, armanıyım, sen bir kızıl gülüm sollum armanıyım. Söy utar nödün yolun armanıyım, armano. Şuunki davaramızda halifa, şair hakkında kâr mıydınız? Halifaların şairini bağışlanan kitab masalanın oşkulun var. Solur Kim ya. olsa okap berin, soňundan aýdym bilen gepleşmäge dowam ediber. Kerim Kurban Nefese. İner çekiye, çekiyer inerlik yükün. İnerlere verilen inerlik yerden umudum var. Alyan galamam yok der. Ol bilhemdim men, inerdek merdem. İner çekiye, çekiye inerlik yükün. Çekmese oňunok, çökmese oňya. Öňe barýan inerlerin ýygynden, inerleň ýygynden çökmejek bolýan. İner çekiye, orta ýolly çökenok, kelpeseler çöpe çykýa, gargya, inerleri yol gardyp bilenok, iner batan yol ýodular garrya. Körpe çınar, gurbanlar eriydi. Ol goja çınar däl, körpedi, körpe. Özgürlüğü meňdemeýän çınardy. Sergin sayesi, düýüpden hörpem, jewdalara
ayaza da çıdardı. Düvläp, düňdörlükler geldi däli fil. Çınarın başına oyun getirdi. Hayhatlı havardan hasret çekti il. Akmırın armağanın boyun getirdi. Gamdan, gussalardan gowurulup giden güýdüm saatlyk soğukun gözläp bilmedi. Çınarın boylaryny bahillik eden çayram göz ýaşyny gidläp bilmedi. Sağ ol, öwürda goşgularyň höwür köp bolsun. Şu wagt Gurban Nazar aga bagyşlap döreden goşgusyny dinläp oturýar. Halipalardan eşden bir gurrugum ýadyma düşdi. Türkmenistan halk artisti Juma Ýazmuradow köpümi tanaýar. Bir gün halipalara mihmançylyga baramyzdy. Halipan özü şol wakany ýatlady. Gurban Nazar Edizow bilen bir tanışmydyň ojuny toýlanýardy. Şo toýa mihman hökümine gatnaşmaga gitdik diýdi. Gurban Nazar Edizow bilen bilelikdi. Şonu Edizow syrkow halat diýdi. Şonu toýa baramdy. Menem bir sunuwa da adam solamsoň hormat edip maňa da söz berdiler diýär. Şonu söz vermäkäler Edizow bir kağıdyň ýüzüne 3-4 bentden ibaret bolan goşgu düzdü diýär. Şuna men adymdan Toyota hökümine okap berdi. Juma Ýazmuratdan ha işledipdir. Şonu Juma Ýazmurat şol kağıdy Gurban Nazar Edizow näme ýazandyr öýdýän diýip menden soraýardy. Men bilemem, aýdaýma taňat halipa diýsem. Şonu Gurban Nazar Edizow şo kağıdyň ýüzüne entek sadalykdan ziýan çeken ýok, sada bolsun oğluňyz gyýdyňyz diýip toýda aýdylýan arzuw höküminiň şo goşgyň döräni ýerini ýatlaýar. Mehriban arkadaşymyň saýasynda halipalarymyz hormatlanýar. Ne bir mümkin bolsa halipalar ýatlap oturýar. Gepleşigimiz hem gowy halipalar hakda söhbet edýär. Halipalar sözlerini döräni ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Bir mümkin bolsa gepleşigimizi ýene de bir aýdym bilen dowam edäýil. Hakdyrda näýe aýdym ýerine ýetirip gelmez. Onu häzir ulu höwes bilen kısan aýdym ýerine ýetirenmen. Oğlanlarymyz bilen häzir bir öz döreden aýdymyz bar, gözel Amanalyýowaň sözlerine aýdym bolup galaýyn diýär. İýilişinde lälem bolup gitdi-de şol. Şonu ulu höwes bilen ýerine ýetirip bereli. Ana biz bu aýdym ulu höwes bilen diňler soňra gepleşigimiz dowam edýär. Böyle. Bersen dünyam kalbim törünü müdemilik büydüm bolup kalayım Oğuz sen kalbime ümaydılmadık Bir azayip aydım bolu doluyun lelem doluyun Senin şol aydıma düşeyle mukam Sesilarin bozdum kalbim palanay Şal özüňem lelem şal kinelkem Hasratım unutup söyürüm yani söyürüm yani talap onu yalnız senin üçün aydırın Gitsem bir gün delvelerde adaşıp Sen mukamın yadla bize gaydırın Lelem gaydırın Senin şol aydıma düşeyle mukam Sesilarin bolsun kalbi palan Lelem şal kinelkem Hasratım unutup söyürüm yani söyürüm yani Gül keşfini gözümü getirip Sen
yakınna acabaydım aydırın lelem aydırın aydırın lelem aydırın lelem aydırın canam aydırın. شخرنا وتصلي كل شخرنا وتصلي واخني لينا ريد الريح يترابمي دمان اللي قلن نرقخري الريح يترابمي دمان الله قلن نرقخري Nesiden rümeğer Kuyru gulman başın leğer Allah leyla bize dever Korkurum marif bilveri Allah leyla bize dever Korkurum marif bilveri. Aşıklar ataşı Olur aşıklar ataşı Eriptir Mecnun'un yaşı Kenidir o Hintirdaşı Bihiştim hürleri Kenidir o Hintirdaşı Bihiştim خريداري ذنبي شراب موتم ولي بقت غرام نام زيارة دلري موتم ولو بقت غرام نام زيارة دلرم قرقرم ماري دلري. Gepleşigimizi dowam edelim. Halifalar ne ýa-ni gepleşigimiň başynda da özümiz belledik. Ediz arkadamyzy ýylyň-ýylyna bizi medeniýet sunma diýişgärlerini, Bagtyar Türkmen halkymyzy özüniň saz eserleri bilen, aýdym eserleri bilen, kitap eserleri bilen bizi begendirýär, bizi ruhlandyrýar, ilhamlandyrýar. Ediz arkadamyň jowhar paýhasyndan syzylyp çykan ena tagzym, mukaddeslige tagzymatly kitap eserini Ediz arkadamy şeýle bir rowayaty ýatlap geçýär. Bir ýigidin işi oňlap mal mülkü artyp, bir hüccar baý bolýar.
Bu hatta şol baýlyga, mal mülke bir kellesini gyzdyryp, hatta özüne iň bir ýakyn insan bolan Mehriban käbesiniň halynyň habar almakdym uny diýär. Bir unem ýanky ýigdekçäň işi uğruna bolman, mundan mal mülk baýlyk daşşaş uğraya. Ýanky bir un bir akyllaryň danaň ýanyna gelip, men öňler diýe bir eden işim uğruna bolýardy. Mal mülküm artyp bir hüçar baýy uğrulym. Ýöne soňky wagt näme üçindir menden arsal döwlet ýetdi diýende ýanky dana bu ýigdiň gözünden ýüzünden mehr nury üçin ýigde seredip sen haçan soňky tapar ejen halynyň habar aldyň diýip sorapdyr da şonu ýanky ýigit başyny ýere sallatdy ýa-da sebäbi ejesinden soňky tapar haçan hal ýagdaýyny soranlygyny ýigdiň öz ýadyna düşenokdy diýär. Sebäbi öz enesini kellesini mal mülke gyzdyryp öz enesini ýadyndan çykaran ýigit-de. Onuň şonu ýanky dana ýanky ýigide maslahat berýär gitdi diýär, eneň razy ýetdi ýa-da. Eneň razy ýetsen saňa döwletiň gaýdyp geler, eden işiňem uğruna bolar diýär bolýan. Şonu ýanky ýigit bir öňküji garypça kulbesine gelip enesinden ýalbaryp başlaýar, "Käbäm, sen näme harajadyň bolsa aýt diýär-de, näme diýsen bitireýin, bir öý gurup bereýinmi, ýa bir ömrüňe ýetjek mal mülk bereýinmi, altyn kümüş bereýin, zer bereýin ýöne menden razy bolýar-da." Şonu enesi oğlunyň bu aýdýan zatlaryna geň alyp eline bir käse berip, "Şunu gitdi" diýär. Enesi ýüzünden dolar getirdi ýa-da. Bu ýigidem begen ýa bir göräýmäge bir enesiniň oğluna beren ýumuşy bir aňsatlyk bilen bitäjek ýaly ýöne ýanky ýigit näçe aýlanta-da, jan çekse-de öz perdendiniň agdyndan kesip enesi ýüdün beren ene tapylmady ýa-da şonu bir göwünü çökkün hally ýygyna dolanyp ejesinden ötünç sorady, bagyşlanma sorady. Şol ýerde bir edip arkadaşmy şol rowaýaty ýatlamak bilen ene mukaddesligini tuğd edýär. Indi şu ýerde Kakadurdagan biziň gepleşigimizde getiren aýdymlarynyň sanawyny Gökdepel Şahyr Magtumul Müşrifoň sözlerini enelerimiz wasp edýän ajaýyp aýdymam bar. Häzir mümkin bolsa ol aýdymam halifadan haýyşdyr, ýerine ýetirip bermekligini ýöne size şeýle sorag beresim gelýär. Halifa sizem bir köpüň adamsy, bir halifa adam, toýda tomoda bir halka hyzmat edip gelýäňiz. Indi bir ene mukaddesligi diýip siz näme düşünýäňiz? Ene mukaddesligi barada näme aýdyp bilersiňiz? Arkadağımızın kitabını okusan var. Hayran kalıp şu ehl jogaw şu taýan tapsa bolýar. Ine şol Mehriban arkadağımız öz halkyna berýän şady ýuwanlaryna her tema boýunça, her ulgan boýunça kitaplaryny howat etdi orada. Ine şu ene tagdym mukaddesligi tagdym diýen kitabyny ýene bir ýerine cennet enanyň dawarynyň astynda bar diýär. Eneleň öz perdendine berýän mehrini var. Hiç bir adam beri bilmez. Eneň perdendine bolan mehri hiç tatlı demariyal değerler. Benim muratlar şu yerde bolan wakany aýdyp berenmi? Ýa-da o yerde düýe barda janawar. Şoň ýanynda torumjy var. Şonu eýlek aýyrjak bolanda torumy nähil boldy, enesi nähil boldy. Maly alyp golaýda. Onuň adam perdendine nähili, ene perdendine nähil garýany şondan biläýmeli. Arkadağımız şu ena tagdym, mukaddeslige tagdym diýen kitabyny gaty dürsen balady, durdana tetirler bilen beýan edýär. Enan kimdigini biljek bolsaň, az içgeni biljek bolsaň, arkadağımyň kitabyny okaýmaly. Onu soňra mene Mehriban arkadağymyz şu bagtyrlyk döwrümizde enelerimiziň harpasyny belen saklaýar. Kän ýeňilliklerden biziň Mehriban enelerimiz peýdalanyp bilýär bagtyrlyk döwrümizde. Arkadağımyň saýasyna şuň ýaly ýeňilliklerden peýdalanyp bilýärler. Bular mene bizi begendirýär, buýsandyrýar, fursatdan peýdalanyp Gahrman ogly dünýä ýenerip serwelep halkyň hyzmatyna beren oglawa denemize, mäl gulagamyza uzak ýaş ömür dileýär. Goý bagtyar enatalar öz Gahrman ogluny gowunyp ýene-de uzak ömür sürmeklerini arzu edýär. Fursatdan peýdalanyp Magtumul Müşrifoň sözlerini ene ýüregi diýen aýdymy häzir uly höwes bilen sadanalymyz bilen ýerine ýetirip berýär. Bu aýdym bizem uly höwes bilen diňler. Şava ağlap yatanda Rudu bilen dingdiraw
yine yüreği Doğdu bilendin dirav yine yüreği Kuvanıp boyuma ösürür seni Geleceğin arzular sanar her günü Sanar her günü Kalbında vatana halkı sevini Mehribilen sindirav yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Mehribilen sindirav yine yüreği Vatan şöhratına şöhrat katmasan Mehvi düşün o görüş etmesen Ağırsan alcıssan pendin tutmasan Perişandır tendir o yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Aynenin yüreği Nediktir güllün Yenenin yüreği Büyüşüdür zillen Büyüşüdür zillen Yine kuva tapar Kıydan oğullan Dünyaya ligiyindir Yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Dünyaya ligiyindir Yine yüreği Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, biz gepleşigimiz dowam edýäsini, gepleşigimiziň şu ýerinde Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşul diýen adyny ýetirýär, hakydyr täzeýin ýerine ýetirmeginde mehriban inelerimiz wat berýän Martumuly Müşrifoň sözlerine dören ene ýüregi diýen ajaýyp aýdym diňledi, halifa ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdym üçin hoşallygymyzy bildirýär. Bu ýer ýüzündäki ähli enelerimizin ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun. Mehriban enelerimizi, uýalarymyzy, dinanlarymyzy hormatlaýan mehriban arkadamyzda da, ustadymyzda da köp sag bolsunlarymyz aýdýas. Iriz arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rowaşlygy besensin. Bir mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerinde ýene de şahirana fitrlere beslep gepleşigimiz dowam edäýin. Öwürde mümkin bolsa bir gowy-goşgyňyz bar. Oğul diýen ady haklydygyňdyr diýip. Doğrusu ene bilen oğul bilen bagly bolar ýa-da. Owa. Onu şuna aýdyp bereymi? Ha işte diýär. Oğul bilen ady hakladygyňdyr. Emen ak süýdüňi hapalamasam, oğul bilen ady hakladygyňdyr. Goňşuňa erwetlik sepelemesen, oğul bilen ady hakladygyňdyr. Pıragynyň paýhasyndan paý alsan, insanlaryň jigerinden jaý alsan, 100 ýyl ýalkyn salyp biljek aý alsan, oğul bilen ady hakladygyňdyr. Durmuş ýükün dostuň taýlaşyp berse, adyny süýjüni paýlaşyp berse, jüýüň dälle kalbyň baýlaşyp berse, oğul bilen ady hakladygyňdyr. Nerlikde tüs nuska bolsaň nerlere per bermesen dawalara, şerlere çağırılman marsan, ýasly ýerlere oğul bilen ady hakladygyňdyr. Jaý ýerine gaplan bolup arlasan, toý ýerine pasyrdasan, parlasan, çağırılman, bir toýda barmasan, oğul bilen ady hakladygyňdyr. Garylsan dertliniň melhemlerine, meňzesen dünýäniň merdemlerine, ýük bolmasaň ýylyň gerdenlerine, oğul bilen ady hakladygyň. Sağ olun. Her birimize şu oğul bilen ady haklamak niýet etsin. Indi halipalar gepleşigimizde gowy kazakly söhbetler etdik. Bugün Göktepe Trap häkimliginiň guramagyny Garawum tehratyny, Türkmen toý görnüşini gepleşik taýýarladyk. Bu gepleşigimiz bilen şu mukaddes toprakdy, Göktepe topragyny dünýä ýenen bir halka özüni tanadan Ustad Halifa bagşylarymyz bar edy. Ustad Halifa sadanlarymyz, şahirlerimiz bar edy. Söhbet etdik, olary ýatladyk. Ine bize şeýle bir ustadlarymyzy ýatlap,
şeýle gepleşikler taýýarlap halk köpçüligine ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly halifamyza, hormatly İlyas Ulymyza da köp sag bolsun aýdýasyny gepleşigimizde ahyrlady. Bir mümkin bolsa ýüregiňizde beýsen buýtonçly, alkyşly arzuwlaryňyzy beýan etseňiz soňra gepleşigimizde bir buýtonçly aýdym bilen jemläýär. Ahadorda gepleşigimizde gowy aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Saat halifalar ýatladyk. Bugün Türkmeniň bir däp desturuna laýyklykdy. Türkmeniň bir toýuna mahsus ağa oýlar dikilip bede watmydyna çağajyklaň bagtyarlygy, çağajyklaň bir gülü oýun oýşy, gadanlarymyz gaýnap dur, aýdyma sadanlarymyz saat çalýa, bagşylarymyz joşup dur, şahyrlarymyz joşup owadan setirler döredýärler. Umuman biziň buýtonçly zamanamyz bar. Bu zatlaryň hakykatyny da elbetde ýa-ni özüňizden bellediňiz. Ýeri arkadamyz dur. Şimdi bir siziň hem gowy arzuwlaryňyzy diňläsimiz gelýär. Söz sizden. Hormatly arkadaşlarymyz, ýurdumyzy hemme tarapdan özgürlüş ýalagyna eýem bir näçe ýyl bar däp bolup gelýär. Her ýyly bir ajaýyp at takýan mährum arkadaşlarymyz. Büýülümizden Türkmenistan bir taraplygyň mekany diýip atlandyrdy. Indi galanam şu buýtonçly täze bir aýdymyz bar, şu ýylymyza bagyşlap döreden aýdymyz bar. Şonu uly höwes bilen ýerine ýetirip bereli. Şu milliliklemede ýol açan mährum arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, belen başı aman bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan ähli tutumly işleri mydama rowaj alsyn, ýurdumyz parahat bolsun, janymyz sag bolsun, toýlarymyz toýulaşsyn. Hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, işleri rowaj alsyn. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ähliňizde de bir bagty günler ýar bolsun ýasyna eziz arkadaşymyz bu ýyl Türkmenistan bir taraplygyň mekanyny atlandyrdy. Biz goňşy döwletlere gol dodup gelýän döwletli halk. Biz umuman biziň ýurdumyz dostlugyny, parahatçylyga çagyrýan halk. Bizi türkmenligimizi buýsandyrýan, bize halifalarymyzy hormatlamakda, watana wefaly bolmaklygyň beýik nusgasy bolup duran eziz arkadaşymyzy şeýle bir gepleşikleri, ata-babalarymyzdan gelýän däp desturlara eýerip şeýle milli gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän eziz arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmide ama rowaj alsyn. Garawym tehrasyny bize şeýle milli gepleşigi gurnap taýýarlamagy ýardam beren Göktepe tarap häkimligine de dörüjülükde formadyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Seni de ýaşy günlerde Türkmen we tele ýaýlymyna görüşýänçäk biz siz bilen sag bolaşýar. Edil häzir hem Türkmenistanyň hormatly İlyas diýen hormatly adyň eýesi Kakadur Täjimow Türkmenistan bir taraplyň mekany diýen ajaýyp buýtonçly aýdym bilen gepleşimiz jemleýär. Hoş wagtyňyz. Yankali avri mertebe Türkmenistan bir taraflığın mekani Şu günün hasani gelyer ertelen Türkmenistan bir taraflığın mekani Türkmenistan bir taraflığın mekani Korkut atam var Sarsma devletim var o bilen sarpam var Devlet baş tutanım dağdan arkam var Türkmenistan bir taraflığın mekani Devlet baş tutanım dağdan arkam var Türkmenistan bir taraflığın mekani Türkmenistan bir taraflığın mekani Dostluğunu kanat geriyaz gelinler Şeyle olyar arzu hasıl bolunno Ruhumuz hukumin kalyar belinde Türkmenistan bir taraflığın mekani
Türkmenistan bir taraflığın mekani. Arkadağım derdi miremel bağıtı, şuğunum şöhratlı geleceğim yağtı. Türkmenin alnına akınış doğdu, Türkmenistan bir taraflığın mekani. Türkmenin alnına akınış doğdu, Türkmenistan bir taraflığın mekani. Türkmenistan bir taraflığın mekani. Türkmenistan bir taraflığın mekani. Türkmenistan bir taraflığın mekani.